Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günnäligimiz dowam etdirýär. Soňky aýlarda Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň hataryna gulluk edýän eskerleriň azyk bilen üçünçiliginiň görnetini yaramazlaşyp başlandygy, harby gullukçylaryň ýyllaryndan enetalar tarapyndan getirilýän azyk önümlerini barhaken mätäç bolýanlyklary barada maglumatlar gelip gowuşýar. Ogullary goşun hataryna gulluk edýän enetalaryň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmaklaryna görä, eskerler azyk meselesinde ören horlanýarlar. Olar öz enetalaryna habar ýollap, ýyllaryndan iýmit getirilmegini ýa pul uradylmagyny ýygydan haýyş edýärler diýip, bu ýagdaýy öwrenýän ýerli synça aýtdy. Çağam horlanmasyn diýip, götür bilen iýmitimi götürüp, ýurdun o çetinine gulluk edýän oglumyň ýyzyndan gatnamagy mezur bolýaryn diýip, öz adynyň efirde aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Aşgabatly nänin gullukda kogly eskerleriň esasy iýmitleriniň arpa ýarmasy bolup durýanyny, ony ýeninde aşgadanyň agyrýanlygyny we naharyň esli wagtlap siňmeýänligini gurrun berdi. Azatlygyň başga bir çeşmesi ýolbaşçylaryň eskerlere berilýän azyk önümleriniň azaldylmagy netijesinde öderen meseleleri enetalaryň hasabyny çözmäge çalışýanlyklaryny gurrun berdi. Harby bölümleriň içinde hususy dukanlaryň açylmagyna ruhsat berdiler we eskerlerini şol dukanlarda bar bolan azyk önümlerinden satyn alyp öz başlaryna naharlanýarlar diýip Aşgabatly aýtdy. Şu ýagdaý sebäpli her kim esker oglunyň ýygynyň baryp olara pul goýup gaýtmaga çalışýar. Esker oglanlar bolsa, ol puly harby bölümiň içindäki dukan eýlerine berýärler we şol puluň hasabyny günnelik iýjek zatlaryny satyn alýarlar diýip Azatlygyň söhbetdeşi gurrungyny dowam etdirdi. Aýdylmagyna görä, dukan eýleriniň beren pulu gutaryp, gyssaga düşen eskerler enetalaryna hususy dukan eýleriniň telefon nomerlerini iýerip, şol nomere pul geçirmegi haýyş edýärler. Azatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan başga bir Aşgabatly harby bölümlerdäki alyk getmezçiliginiň hem eskerler hem olaryň enetalar üçin uly kynçylyklar döredýänligini aýtdy. Işsizlik, gazanç yetmezçiligi sebäpli öz güzeranymyzy hem zordan aýlaýardyk. Inni mellekde ekin ekip, bazarda gög önüm satyp, kapydaky mallarymyzyň hasabyny esker oglumyzyň ýygynyň gatnap, ony aç goýmalyga çalışýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Emma ýerli synçylar suw yetmezçiligi zararly, owalardaky mellek ýerleriniň hem köpüsiniň kän derde yaramaýanyny, bu hili ýagdaýa düşen enetalaryň ne oglarynyň ýygynyň gitmäge, ne de pul bermäge gurbunyň çatýanlygyny aýdýarlar. Soňky ýyllarda mellekde gög ekmekkä olardan gögerup oturan üzüm, alma, nar agaçlaryny gurutman saklamak hem uly mesele boldy. Sebäbi suw ilkinji nobatda goga çekýänlere berilmeli we şondan soň melleklere goýberler diýip Ahal welaýatynyň Tejen etrafyndan gelen Daýhan Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýänligini aýdýarlar. Bu ýagdaý hökümetiň ýylaty berilýän sosial gollaw azaltmagyna, tebii gaz, suw we elektrik tok üçin täze nyrklary girizmegine alyp geldi. Şol wagtda Halkara Valyuta Fondunyň Türkmenistana bolan ekspertleri golaýda döwlet çykdyjylarynyň ýene-de azaldylmagyny maslahat berdiler. Emma muňa garamazdan türkmen mediýasy soňky ýyllarda Türkmenistanyň harbylarynyň durmuş ýaşaýyş şertleriniň ýygyderli gowlandyrylýanlygyny, döwlet başçylygynyň bu mesele aýratyn üns berýänligini habar berýär. Mysal üçin Prezident Berdimuhammedow 21-nji noýabrda Köpetdagyň etegindäki terket galalarynyň birine baryp, terketçileriň din zalmak üçin döredilen şertler bilen gyzyklandy. Şeýle-de türkmen mediýasy prezidentiň naharhana hemde aşgana baryp eskerler üçin döredilen şertler bilen tanşanlygyny habar berýär.